Pakistanda protestçiler Hindistana garşy şagarlary öňe sürdüler. Soňky günlerde ýurtlaryň dawaly Kaşmir terkadynda söwüşler güýçlendi. Demonstrasiýalar paýtaxt Islamabadda we Demirgazyk günbatardaky Peşawar şäherinde geçirildi. Terketdäki söwüşlerde hareketme bolupdy, emma soňky hepdäniň dowamynda emele gelen ok atyşyk ençime ýyl boýunça iň agyr çaknaşyk boldy we 17 parahat ýaşaýjynyň ölümine getirdi. Makedoniýanyň paýtagty Skopje'de Eboladan ölen bolmagy çak edilýän Britaniýaly adamyň ýaşan mihmanhanasy polisiýa tarapyndan gabawda saklanýar. Resmiler onuň virusdan ölmänligini çak edýärler, emma gutarnykly netije Germaniýa berilen gan nuskalarynyň barlyklary 11 oktýabrda oglan edilen soň gelinjekdigini aýdýarlar. Ýene 10 adam şol sanda ýogalan hastany keselhana elten medisina işgärleri ýerlik keselhanada saklanýar. Täjikistanda mobil telefonlaryň ulanıcylary tekst we surat görnüşli maglumatlary iýermek mümkinçiliginden mahrum boldular. Bu mobil hyzmatlarynyň ýatyrylmagynyň öňü sirasynda ýurtda sosial media saýtlary hem peteklendi we 10 oktýabrda duşenbede protest geçirmäge çagyryş eden opozisiýon hereket gadagan edildi. Qazaqstanda Astananyň halkara awto sergisi açyldy. Awtologlaryň iň täze görnüşlerini köpçülüge hödürleýän bu çäre ikinji gezek geçirilýär. Qazaqstanda hususy ulaq eýçiliginiň derejesi soňky ýyllarda pazarlap ösdi. 10 ýyl mundan öň ýurtda 1 millionddan gowrak awtologlar hatawalynan bolsa, häzirki wagtda olaryň sany 3,5 millionddan aşdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.